Her saat ödeyem, her saat. Evet, 3 saat ödeyem. İki kette var ödeyem. Ne için ak kasyuminin Kongur köylük yerim bilen mi? Ak yolları aşıp marda, Kongur'da, Yemabalarda toyda, Yemabalarda. Работаем от души то и то. Bana kızıyor da ki bana. Bas hani uzun gelay da kaçma. Neler de görmeye getireceğim. Toyçuluk yerine de toyçuluk bıraktı ya. Tamam kalene etse TikTok'tuma getireceğim. Bıraktı ya tamam kalene TikTok'tuma. Sonra var mı? Gel. Hani o yerim yerine mutluyum değil mi? Doğası mı kılaslaş? Hani? Hasta zaman bunu. Ya koyalım da gel. Allah'ım ya koyalım. Berekele. Şunu ya mutlu. Ey 62 yaşında 3 tane yaş oraya başlatmadı. Berekella, ey tüveli mi? Adına çapak sarayla. Berekella, ağamın canını berekella başlatmadı bunu. Hani Biz şehirde dip prikol var ha. Son terden aytalayım. Biz şehirde Aşşabat'ta. Nesip burada bugün gül zeminine Ulakan talantlı Begmurat Amanuli filan. Работаем. Şeyle mi? Aynen ne böyle bir aladamız уже yok. Mekana tayfon ma diyara. Böyle bir dine toy at nasip. Keyif almalı toydan. Salavat. Arma. Sen kaçan karracak bolyanın ne? Planında yok mu? Yok ha? Hakikaten şol sen ama hiç de ütken nokta. Ama şu atkı bağışlara şofsiyeti ne edip saklamaklık barada bir yürüte bir vlog geçirsen olacak halepa. Ama canın sağladın, ömrün uzak olsun. Ama men bir toya varamda, şonla Kerim Halife var eken, ama şol varan toyumuzun, şol sünnet toyu vardı, şol kakasının toyunu olupdur, oman kakasının toyunu bolupdur, oman kakasının toyunu bolupdur dipmişmiş var. Diyecek bolyanın eyyam 4. pakeleyine geçtiğinde mi Halife? 4. pakeleyine geçtiğinde. Allah canı her kime, her bir fınğı dişkanlarına miyetler ettirişler yani bir ocağın 4. pakeleyine toyunu savmak. Gel ayakları, gel akılcığım, oy sökülüm, oy muşkam, gel oğlum, ay akılcığım. Onlar sizi öz işlem boyunca täze kömekçi bilen tanış edýän, indi köp rollarda da, oýlarda da gapdarynda bile çykyş eder. Şamil pavilyonda da gapdarynda, studioda da gara, men öz kömekçim. Ene tanış bolun. Sıfata meňdeş, sesen meňdeş, Allahjan halkyň süýgüsen meňdeş boldun nara gideter. Näme açyk diýjekler? Täze mutlu bolun. Я работаю, dedi. Sen hayda yaptık koyuyor öyle mi? Ya men работаю dedi, sen hayda. Böyle. Şimdi bakın şu an stüdyoda köpek iş görkezin gelen palatada mı ya da reklamada mı? Ey tamam ya. Kalk hayda özgür o akı. Ey palata diyecek. Раз. Высок. Barın. Раз. Раз. Barın. Ben
Mahruvanlarım, hemen salam. Ýene bir edek näkil ýagdaýlaryňyz. Biz şumat birazajyk başagaý nesip bolsa ýakyn günlerde toýumuz, öz ojagymyzda. Şoň üçin birazajyk başagaýlyk ýöne işlemek ýatdan çykaramak. Şuma adam döredüçilik işime değişdi işlerime edip gelýän. Ertirem täze goýberjek metlini aýdymyň çykýanlygyny ýene bir gezek size ýatladýan. Ählejaňyz habarly bolun, gonuňyzdan ýarajak aýdym bolar diýip umyt edýän klipnam görersiňiz, halarsynız. Nesip bolsa araşçılar ýaly muşdoklarym isledi metlini aýdym klibi bilen hem çykardyk. Yeter siz isteseňiz nesip bolsa bizem döreders. Ertir Türkmenistan wagty bilen saat 18:00 meň resmi YouTube kanalyma täze geçer maatly metlini aýdymyň klibi bilen hötürlenjekdir. Ýene bir gezek hem maňyz habarly bolun. Sizden geljek gow kommentariýlarda garaşýan. Gow kommentariýlara. Ay, kysama ýetip gelýär ha diýdim. Ayın kısmına yankı verelim dedim ha. Onu sen ayın 30'una verdin. Ayın 2'si yetip gelýär diýen. Tamam, durdum. Ay, 2'si yetip gelýär, mähribanlarym. Esip bolsa 27 ýaşamaly. Belki? 27. Yok canım, nasıl geliyor mu? Ne yaş olmayan dinliyorum. Ha. Karoş senden padarka garaşýandyr. Nesip bolsa ertirden toylara üýtgeşik täzelik gelýär. Sizin toylaryňyz ýatda galyjy hem üýtgeşik bolmak üçin elimde baryny etdim. Nesip bolsa sizden boňuňyzda ýarar diýip umyt etdim. Hakyky söz ilki bolar. Iýmitler bol telki bolar. Uly şowhun gülki bolar. Çyn erkegiň bar ýerine. Kulbejikler öýe meňder. Üýşmejikler toýa meňder, aýal gyýdlar güle meňder, çyn erkegiň bar ýerine. Ojaklaryň ody sönmez, hak erkegiň ady ölmez, döşün açyp duşman ýedmez, çyn erkegiň bar ýerine. Allah salsa da ketere, asyl salmasyn ketele, çözüler ähli mesele, çyn erkegiň bar ýerine. Azmy ýa-da känmi puly, çyn erkege hormat uly, döwlet tapar, hojalygy, çyn erkegiň bar ýerine diýär. Sağlan sağ bolsun, toýlaşyň agalar. Studiýa açdyň, reklamlary aldyň. Indi bir esasy maksatlarymyzyň biri bagşçylyk hünerini ele alyp, onuň bir alanda dol almalylar. Akşyň ýolundan aýtsak, men mekanatasyň ýolundan aýtsak. Sağlamalylar, sunotda näme kyn zat näme öz ýoluny tapmak. Munyň häzir girişip ýoşda pişamanly bir toýalym men. Türkmenistanyň estrady ýyly Rahim Urbana. Yaxşı şol!